Öwliýalarda goýulan sadaka sandyklarynyň talamçy. Hoca Ýusup Baba, Bureyde Baba, Şeyh Mansur, 361, Necmeddin Kubra, Asmamul Ata, Astana Baba, Faraw Bibi, Şowlan Baba, Gözül Ata ýaly halkyň köp ziyaret edýän uly öwliýalarynda aýlanýan pullaryň ketdi hasaby ýok. Sadaka sandyklaryna dini geňeşligiň işgär bilen emhemäniň işgäri gözegçilik edýär. Sandygyň gulpuny urýanam, açýanam şolar. Şoňa görä-de sandyklarda üýşýän pullary öz aralarında paýlaşýanam şolar. Üýşýän sadaka pullaryndan şol öwliýalara gerek bolan ýekece çöpem satyn alnanok. Ya bolmasa garyp gasara, yetim ýetire ýeke teňe hem berlenok. Öwliýalary ya mesjitleri remont etmeli bolsa, olara gap-gaç keçe palat almaly bolsa, gonamçylyklaryň daşy aýlanmaly bolsa, söwdegärleriň telekeçileriň boýnuna atylýar we şolara dor bilen etdirilýär. Käbir ýerlerde ziyaret edilýän öwliýalaryň pullurak adamlaryň özleri öz el islegi bilen bejerýär. Olara barýan ýoly oňarýarlar. Bu ýagdaý 90-njy ýyllardan islam dininiň ruhsat berilen bäri şeýle dowam edip gelýärdi. Ýöne indi has zalim hilegär açyz çykdy. Ola açyz Gurbanulynyň hut özi. Hamana öň haýyr sahabat fondlary ýok ýaly öz adyna haýyr sahabat fonduny açdy we öwliýalardan üýşýän pullary öz fonduna ýygnap başlady. Indi sadaka sandygyna 1 manat atsaňam ýurdun iň uly ýetimi, iň uly açgydy Gurbanulynyň jüýsine girýär. Sadaka sandyklarynyň ýygnalýan pullary az görýän ýaly Gurbanuly bir kil bäri edaralaryň agynda hem vilayatlaryň etraplarynda guruljak mesjitlere pul kömegini edin diýip bildiriş atýar. Hem edaralarda işleýänleriň razylygyny alman aýlygyndan mesjid üçin pul tutup alýar. Emma aldawçy Gurbanulynyň aladasy etraplarda mesjid gurup bermek däl. Halka mesjid gurup berjek bolsa, nigitgaryň puluny ogurlap, daşary ýurda banklarynda öz hasabyna gidilip goýan milliard dollarlarynyň uzundan gurdurup bersin. Ýa-da ýegerlerinden, aýal dogallaryndan alyp gurdursun. Halkyň gazanjyna göz dikmesin. Kim ondan mesjid gurup bermegi haýyş edenmiş. Vilayatlarda, etraplarda mesjid ýokmy näme? Kim oňa diýdi mesjid gurup berdi? Dini işler aýry, döwlet işleri aýry edilen dünýäwi demokratik döwletde aslında hökümetiň mesjid gurmak ýaly işlere goşulmaga hak ýok. Mesjid gurmaly bolsa, muňa jogap berýän edara, dini geňeşlik bar. Öwliýalardan üýşen ummatyz puly emhemäniň işgärleri bilen bölüşip ýýmen. Nirede mesjid ýok bolsa, şo ýerde gurdurmaly. Bir gedek Marda şeýle waka boldy. Mar welaýatynyň müftisi Bayramaldaky Hoja Ýusup Baba öwliýasynyň müjewwirlikden kowdy. Ol munyň sebäbini biljek bolup we öňki ýerine geçjek bolup welaýat müftisiniň ýanyna bardy. Para hödürledi, bolmady. Ahir haýbat atmaga durdy. Muňa gahar gelen müfti şo wada emhemäniň işgärini çağırdy. Emhemäniň işgäri öňki müjewwiriň öňünde onuň öwliýa üýşen pullaryň uzundan eden ogurluklaryny ziyarata gelýän gelmeglaryň käbiriniň başyny gözüni aýlap eden ogurluklarynyň haramlyklarynyň barsynyň video we ses ýazgylaryny öňünde goýup inden basylyp maskara bolmajak bolsaň gummol şu ýerden diýip bagyryp kowdy. Şeýdip şonsuzam sadaka pullaryň hasabyna Toyota Prado sürüp ýören öňkü müjewwir guyrugyny ýamdyna gysyp sessizce ýygyna gaýtmaly bolýar. Ina adamlar öwliýalary üýşýän pullaryň üstünde şular ýaly iki tarapyň haram oýullar gidýär. Ol pullar garyp gasary yetim ýetiri doýurmak üçin däl de aç göz müftüleriň emheme işgärleriniň müjewwirleriň hemde biziň iň uly aç gözümüz Gurbanulynyň gidaý haltasyna akýar. Şonuň üçin meniň adamlara etjek sargadym. Sadaka sandyklaryna ýekece manadan zyňma. Näme sadakaňyz bolsa, näme Hudaý ýolyňyz bolsa, öz ýaşaýan ýeriňizde
goňşularyňyzda ýa-da dogan garyndaşlaryňyzda kömege mätäç ýetim bardyr, garyban bardyr, şolara beriň. Sag bolun.